Noğsana gelgey. Musulmanlar gılıç ursa bir-bire, döwlet dönüp dinler noğsana gelgey. Zulmeylep bir-birin alsa yesire, pelek bu pikirden puşmana gelgey. Bir-birini çapmak ermeserlikden, bu iş şeytanıdır, belki körlükden, agzalalyk ayrar, iyli dirlikden, döwlet dönüp nowat düşmana gelgey. Görelli yok bolly, bir hesip gally, yaman yalawlanny, yol kesip gally, şeriat hiç bolly, bir täsip gally, zamananyň zowky şeytana gelgey. Dinle, mesken tutan kişi çöllerde, tasaddık kemelse, ulu illerde, halk üstüne agram düşüp yıllarda, hastalık köpölüp, kast cana gelgey. Musulman sen, habar, algıl zulallan, gaçavar haramdan, isle halallan, ölçögün kiçeldip, daşın uloldan, bereketi göçüp, asmana gelgey. Sözümni dinleye, bir bilen belke, muradım nesihat etmektir halka, kazysı aňlamaz, begi pis ülke, yağmur yağmay, yerler gazmana gelgey. Şere şöhrat dermek, şeytanın käri, gahryn yutmak, erer Rahmanın käri, köpelse her iyiliň seri, serkari, nizamy bozulup, weýrana gelgey. Perwerdigar özi, pakyra pena, ol kimdir, bolmagay, tilin ne sena, kaýsy welayatda, köpelse zyna, zemin cünbü şeýläp, lerzana gelgey. Magtym uly, dursam, sözüm saçmaga, aňlamadylar, yüz goýarlar gaçmaga, her il destur etse, şerap içmäge, ol ýurda tagun durmana gelgey.